Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü gysgaçyk söhbetdeşligimiz olgun saparagy kemine aýdyň 3-nji çykyş edende şol Kaspy deňizinde ýa-ni gemileriň gatnawyny, düzgünni alyp barjy operator ýa-da alyp barjy hökmünde Orsiýet Federasiýasy bilen ýene-de 27-nji ýyla çelli 5 ýyllyk şertnama baglaşyly diýip aýdylýar. Ol meniň pikirimçe şo ýerde biraz halkymyz düşünür ýaly şol Kaspy deňizi onuň ýa-ni Türkmenistanyň harby we sowda deňiz gemileri barada biraz giňişleýin görmek gerek. Şo 90-njy ýyllaryň başynda bolup geçen wakalaryň diri şaýat hökmünden şo Kaspy deňizine degişli meselede bir näçe zady siziň dikkatiňize ýetirmekçi bolýan. Ýa-ni SSR ýykylyna şol Kaspy deňizine bizde SSR'ň aýdaýyl Gyzylbaýdakly Kaspy flotilýasy ýerleşdirilen harby flotilýa. O flotilya diýmem gidip ýatan gemileriň toplumy, harby gemiler olar dörli raket atýa, ýa-ni top atýa, snaryad atýa, ýeriň üstünde gezip beren gemiler bar, ýeriň aşagynda. Şolaryň hemmejigi Kaspy ýaka oturan SSR respublikalarynyň dördüsiniň arasynda paýlaşylmaly edildi. Birincisi ýa-ni Russiýa Federasiýasy, ikincisi Gazagystan, üçüncüsi Azerbaýjan, dördüncü bizim Türkmenistan. Ine şol deňiziň içinde duran ähli harby ýary, ýa-ni harby bazalar hemde harby gemiler şu dört döwletiň arasynda paýlaşylmaly edildi. Ine şu ýerde bizim şol döwürki prezident diýip saklap berende Sapar Murat Niýaz bize hiç ýyl harby gemi gerek gelip 100 dönerdi. Şolaryň hemmesini gemiň öz paýyny lükgölügine Orsiýada geçirdi. Ýöne bir gemini Orsiýet beripdir. Olam şol döwrüň puly bilen ýalňyşmasam şonu rubly dollara geçirsek, şol döwrüň kursy bilen 1 milliard dollardan geçýän şeýle güýçli şol döwür ýanky iň soňky elektron enjamlar bilen ornaşdyrylan uly gemini Türkmenistana beripdirler. Onun soňundan Niýaz kime satdy, nira görünjürmekdi, olam bellidir. Ine biz ene şo Kaspy deňizinde harby gemileriň paýlaşygynyň watandaşlar elimize ýuwup çykdyk. Indi ýa-ni şol döwür Türkmenistana da degişli bir topar deňiz trawlary diýär-de, ýa-ni deňizde balyk awlayan kiçenrek fenerler, trawlerler, gemiler ýa-ni bar. Indi orası SSR zamanından galan ýa-ni larşak giden gemiler, men olar beletçiligim bar. Indi şol metallom gemileri Türkmenistan şol öz territoriýasyna degişlisini ýa özüne degişlisini alyp galypdyr. Ortadan bir sözü var da nasip Bože, što nam ne gože diýdi. Allah can bize gerekmejek zady sana berýärsilen ýalyna şeýdip, o beýleki döwletler özüne gerekmejek gemilerini Türkmenistanyna uğratdyr sen paýyň. Ine beýdip ýa-ni Grazdan gemi flotyna da Türkmenistan gemisi galdy diýen ýaly. Näme üçin beýle boldy? Birinciden ýa-ni Türkmenistanyň özüniň ýetişdiren hiç hili deňizde yüzmäge okuýuply harby flotda gulluk edýän deňizçileri ýokdy. Meselem Azerbaýjanda bar, ýörüte ýa-ni harby deňiz bilimi boýunça ýa harby floty boýunça ine ýörüte harby instituty bar. Orsiýetde bar. Ine şolaryň ýemesi eskerleri, matroslary, ofitserleri şo Kaspy'daky gemileri dolandyrar. Türkmenler şol iki ýaka şol ýank balyk tutýan gemileri işleýän türkmenlerimiz, olan balykçylar şo balyk tutýan şol elleri torly gemiçiler bolaýmasa türkmen uly şol döwürki uly gowrumly gemilerde kapitallyk eden türkmen hem ýok, matroslyk eden türkmen ýok. Şonuň üçin
Bizim emamız devletimiz okuyupsuz boldy. Şol gämleri almaga da dolandyrmaga da. Ýöne Almanya'da son muht bermänlerle, son öwedini pul bilen dolup halkymyza şol dowlat uly kömek boljak. Ýöne şol işler edilmedi. Gümürtük ýagdaýda ýok edildi. Indi şunu dolanyp gelýär boldy. Habar berýär, Kemen Okapbere Türkmen portalda ýazypdyrlar. Şol 92-nji ýylda ýa-ni eýesi galan Türkmen flotyny, şol ýa-ni grajdan flotyna, ýa-ni balyk tutýan beýlekler, şolary olar başlywarak ýüzüp bilmedi islan ýerine deňizde. Olary ýöretip lokatorlar ugradiýa nira ýüzmeli, nirde garşynda gämi dur, nira çepe, nira sagalmaly, gidip ýatan deňiz. Ondan o Kaspy deňizi dünýäde en howply deňizleriň biri. Bir wagtda 4 tarapdan şemal öwsüp, şular ýa tolkunlary emele getirip bilýärdi. O kiçiňrek gämiler duran ýerine döndürýär, ulraklary manzara diýeni şo taýdy. Ýa-ni geolokasiýasy, lokatorlar şolar görkezýär, komanda berýärler, nira gitmeli, nirde durmaly. Näçe ýol bar, kime kömek uğratmak. Ine şu gullugyň hemme işini Orsiýet Federasiýasyna tapşyrdy. 90-njy ýylda. Türkmenistan 10 ýyl möhlet bilen. Ta 2-nji ýyla çel. Soň 2-nji ýyldan şol 5 ýyldan uzardyp gelýär şu güne çel. Bu näme alamaty? Bu diýmek şu güne çel Türkmenistanyny 30 ýyldan soň özüniň ýetişdiren kadrlary ýok. Deňiz işi boýunça, deňiz gullugy boýunça. Düşünýärmi? 30 ýylda Türkmeniň öz kadry ýok. Ene Kaspy deňizde bir bölegi senki. Näme işlediler bular? Ya howatçyň ýaşlary ýokmudy bizde, ya deňizçiler. Hiç bolmany Balkan welaýatyny şeýle okuyup ýaşlamaz bar. Olar ýerine ýandylar, iki näçe, şo balyk tutmak üçin, ya şuň kugullyň ýüküni gatnatmak üçin, häzir oňa da degip geçer. Ýöne bizde şol 30 ýylyň dowamyny Türkmenistan öz başda we garaşsyz bolar ýaly Kaspy deňizine, ya Hazar deňizine döredilen hiç bir şert ýok. Biz şu neçeli garaşly Orsiýet Federasiýasyna diýýän, ene sebäpleriniň biri 100 sany sebäp bar bolsa, ene biri şol Kaspy deňizi. Eger de Orsiýet islese, şol öçürse häzir hem radarlary boldy, Türkmenistanyň gämilerini ýa gitsin, nädip ýüzsün. O durbä seredip bilmeli. Garşyňa gelýän gämiýe gapdalyň gelýänden çakışmazmy? Ya başda da ýene ýüzlerçe problem bar. Diýmek biz şuň köne çel Orsiýada bagly we şolara garaşly bolup oturan döwlet. Indi grajdan gämi emesine gelýär flotyna. Türkmen portallaýdy oturdy. Ine 40 goly Orsiýet gämi gurup berdi, onu gurup berdi, muny gurup berdi. Olýan zatlaň şol deňizde ýüzmeli zatlaň 90 göterimi Orsiýadyň gämi urýan ýa-ni werflerinden, ustahanalaryndan çykan gämiler. Diýmek şol gämilerin soňra ýa-ni zapas şaýlarym, bejergisem, tehnik mesem işlerim Orsiýet tarapyndan alyp barylmaly. Bu taýda desene ýa garaşly dogry bir döwlete bagly bolup durdy. Indi ol gämiler, indi Kaspy deňizi watandaşlar ýapyk deňiz, on başga deňizler bilen birleýän ýeri ýok. Şu näme gatnaw etsen, şu 5 döwletiň arasyny etmeli. Ýa-ni 4 san Sowet, öňki Sowet Respublikasy, 5-nji Iran Islam Respublikasy. Şondan aňry keşdat geçip bilen, deňiz üstü bilen diňe şu taýda şu 5 döwlet özara gämi ýüzüräýmese başga zat ýok. Indi 40 goly diýe ýük gatnan diýen gämi guruldy diýe, ol kiçik öwrümli. Birinciden, ol 40 goly gämini nihaýsy ýük bilen ýükleýärler. Ol ýük nirä idi? Ol gämiň üstüne näme ýük bar? On bahasy gymmaty näçe? Ýük diýede ýygyna pul gelýär şo ýük üçin. Han bu barada hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar toparyň berýän jogaby? Ýok. Ýok, eşitmersiňiz. Emma diňe biziň bilýänimiz näme watandaşlar? Ay ine paxta biziň baýlygymyz, nebit gaz baýlygymyz bar. Ine şolar ulansa halkymyz ine şu derecede baý bolup ýaşamaly. Ol aýdylýan 4 san artikl hiç zatlar Türkmenistanyň ýerasty ýerüstü baýlyklarynyň ýene-de
Pesinden 20 olayı var. Eksporta çıkarılan. Daşarı yurda. Şan mı? Han olur. Han şu baylıklardan gelen pul. Nira gidiyor? Hayti devlet akıya. Ene şu tayda cevabı geldi. Şol yankı Kaspy dengizine urulan 40 tane yük katladısı gämi Orsiýadan gurup beri. Şolar yük taşıyor. Nira? Yankı Krasnavod, yankı şu Maqayşilýar Türkmenmaşy şäheriniň portundan Orsiýadan Astrakhan portuna ýa-da yankı da Dağıstan Derbent portuna ene haýdap gatnap duran. Näme daşýar? Ene şol biziň ýerasty ýerüsty baýlyklarymyzy ýetişbildiginden gämeleri ýüklep daşaýar. Ene şonam öňkü deniz portu bardy Krasnovodda aýlagda ýa-da Ufra aýlagyny men bilemseň aýdýany. Onuň gowrumy şol 40 san gämini ýerleşdirmäde uğratmada ýeten atdy. Şonuň üçin näçe milliard pul harç edip, ene 2 ýylyň dowam 2 ýyl mundan ozy Krasnovod ýa-da Türkmenmaşy deniz portuny gurduk täzeden. Şunça gämiler kabul edýär, şunça ýükler uğratma okyplydy. Howa gordular. Kim üçin urup berdiler? Demek ýa-da Orsiýa Federasiýasy üçin urup berýärler. Şol ýurdumyzyň baýlygyny köpürek daşamak üçin. Başgaça orada hanynla şol daşalýan ýüklerden gelýän pul gerdeji. Näme üçin gorkadan atlar? Näme kydyldy, näçe ýydyna getirildi. Ine ogurluğun en ulusunun birisi. Şonayda ine Kaspy dengi vardı. Yine de şol Kaspy dengine değişli bir problemi var. O arada da size biraz bilgi vereyim vatandaşlar. Ine arada başla Kaspy ya kenar yaka devletlerin samiti oldu da. 5 devlet yan kaydışmayalı Orsiýat, Azerbaýjan, Gazakystan, Türkmenistan we Eýran. Mene bular ýygnandylar, öz ara bir karara geldiler. Şu 5 devletiň arasynda şol deniz. Şu denizi paylaşyp bilen aklar. SSR'ň ýykylynyda 30 ýyl geçdi, 31 ýylyň içi. Şol denizi paylaşyp bilen aklar. Esasy päsgel berýänim ýanynda Orsiýat. Biz paylaşmalar, ne deniz çydygymyz ýok, ol ýok, bu ýok. Eger denizde çydyk çekilse onu Orsiýat öz harby flotiliýasyny ýa-ni harby gämilerini öz territoriýasyna kitmeliler. Atak umumy zat, ortaklar, köçedäki ýol ýa çatyr, nira gitsen gidiberseň, näme ýükün bardyň, hiç kim seni saklap sorajak polisiýam ýok da otaýda. Orsiýatdan başga. Şolun bähbitli bolup dur Orsiýada şonçynyň paýlaşan atlar Kaspyny. Şonçynyň Orsiýat ursat berenak. Kaspy dengiziniň aşagyndan Türkmenistanyň neftini gazyny Azerbaýjana çykaryp, Azerbaýjanyň üstünden Türkiýeden Ýewropa çykaryp satylsa, şuma bizim halkymyz Betoniýada daşdan jaýdan näle gyzylan jaýda, salynan jaýda da ýaşamagy mümkinçiligi bar. Ýene de şonu etdirmeýän Orsiýat Federasiýasy. Nabucco diye proyekt vardı, 90-njy ýylyň ortasynda çykan proyekt. Şuna şöyle soňa ýol beren akly. Şo ýyllar gurulanmalsa, onda Türkmenistanyň şol mahal muhtana mardan akdyp çykaryp oturan nefti gazy bar. Şolaryň hemmesi turban aşağı bilen Azerbaýjany çykaryp Türkiýanyň üstünden Ýewropa satylmaly. Hem Türkmen halky baýajak, hem dogurluk Azerbaýjan halky, hem dogurluk Türk halky şu turbadan, şu nebetden gazydan özlerine yeterlik paýyny aljaklar. Emma hiç erkiden akar. Giden hak diýilýän resmi hodeýde satylýar. Nä resmi akyp dur, Orsiýada da akyp dur, şol öňkü turba provod bilen Hytaýa da akyp dur, bilemem şol Eýran bilen 3 milliard dawasy bardy, şonu çözülürmi ýokmy ýa-ni. Şol neçeýrak bolupdy. Indi näme? Ýa-ni duşuşdylar. Ibrahim bolan atdy, duşuşdy. Vatandaşlar. Ondan bular şol duşuşykda karar kabul edýärler. Diýerler baksa. Diýenlary şu deniziň içine şu 5 döwletden başga daşynyň hiç bir güýji, hiç bir döwlete salmalylyk karar edýär. Güýçlük näme gözüňde tutýar? Beýleki döwletler gämilerini ýa şolaň ýa-ni harby gämilerini, beýleki grazdan gämilerini daşyndan beýleki döwletler gelip Kaspyň içinde
Olar işlemeler, ya hareket etmeler, ya haytan bolsa bir döwlete yarar tawsyrmalar. Ne şolar ýaly karara gelýär. Belkem dogrudur. Bäş döwletiň öz arasyny şertname baglaşyp bilýärler. Bize daşyndan adamym döwletem gelmesin, şu deňde biz bäş bolup, bäş goňşy döwlet bolup, den hukukly ullanmaly karara gelinse, onu bir başga bir zat. Ýöne o taýda olar ýaly karary ýok, ýa aýdyp berdim. O taýda diňe Orsiýadyň görkezmesi ýol alýar. Hani deňiz ýemesine de aýdyp berdik lokasiýasyny kim hojaýynçylyk edýän. Türkmenistanyň üstünden gön boyun alyp otylar. Näme bar? Siz bu aýtdyňyz daşyndan hiç kim gelmeli. Şertname baglaşdyňyz. Hiç kim barma ota haky ýok. Ýöne başga bir tarapy bar da watandaşlar. Seredin. Şol Kaspy deňdine Orsiýadyň Kaspy flotiliýasydyr, harby flotiliýa. Deňiz gämeleri, ýerasy, ýerüstü gämeleri. Şo ýerden Orsiýa eýem Siriýada, Ukrainada bir näçe raketa topun atdylar. Ol toplar bar harby skalatlary ýardymy, ol toplar bar ýani oturan parahat ilatyň üstüne düşdümi? Onu gören bilen yok. Ýöne şol raketalaryň uçany belli, barıp düşen ýerim belli. Bir zat pikir edin. Ukraina aýtdy, uruş gutarandan soň şu ýanky ýetirilen ýanyň öwedini Orsiýa Federasiýasy dolmaly bar. O ýyllyklyň dowamynda 100 ýyllar çekjekmi? Şu akly getiren ýallaryň sana botylaýan bir näçe 2 trilyondan geçdi de soňky berilen maglumaty görä. 2 trilyon dollar. Pikir edin. Şo taýda Orsiýadyň atyn toplarynyň bir bölegi Kaspy deňdinden atyldy. Biz bäş san döwlet bolsak şo deňiziň töwereginde oturan, şolar ýa-daşyndan hiç kim getirmeler diýip karar kabul eden bolsa, onu näme üçin? Şo deňiziň ýakasyna oturan bäş döwletiň haýsam bolsa biri, ol 6-njy ýa 7-nji döwlete şol deňiziň içinden raket atyp ol milleti o döwleti okutýar. Ol bolýarmy? Ol haýsy logikasy ýa. Demek gelecekde Ukraina döwleti şol Kaspy ýaky oturan ýene Orsiýadan başga 4 döwlete de öwedinde olmak barada ýetkilerin öwedinde olmak barada halkara suwdyna ýüz tutup şol sany Türkmenistanyň bilemek näçe milliardmy, onlarça ýyllarça milliard pul talap etmek gaty mümkin da. Bolup biläjekler. Onu ýene juristler, adwokatlar gaty gowulýar, nädip alyp barmalygyny bilýär. Ýöne Türkmenistanyň şuňky şol deňizde bolup geçen işleri deň şärik bolan soň demek Orsiýadyň şol Kaspy deňdinden atýan raketalaryna da deň şärik bolupdyr. Sebäp sesini çykaranak, ýa garşylyk bildirenak, ýa aýdanak öz pikirni. Demek sen ogra şärik diýilýär, bu jenaýaty şärik bolup duran. Biz öz döwletimiz bardy gurulny diýär. Ol Gazakystan, Azerbaýjan, Iran özleri biler. Ýöne biz özümiz barada diýär. Bu gelecekki nesilleriň Orskary şuň agdyndan hakyp almak, şuň kun ol dymy oturan heýwanlaryň edip oturan işi Türkmenistanyň akylyň. Gelecekki 3-4 nesiliň iýjek Orskany agdyndan hakyp alýarlar. Soňra kontribusiýa tölemer bar Türkmenistan. Bizle seretse Kaspy deňdi oturdular, hiç adam eden işleri ýok, dargadylar diýär. Ýok. Daşyndan goşun ýa döwlet salmallaly we karara gol çekýärler. Ýöne içindäki oturan bäş döwletem hiç bir daşyndaky döwletden hiç birini howp salmaly dälilin dokumentde gol çekenakly, şo dokumentde ortada çykaranakly. Ona beýle bir taraply dokument kabul edilýär watandaşlar. Gysgaça aýtsam, Kaspy meselesi boýunça ýagdaý şular ýöne ol Sowet döwründe milliardlarça dollar harby ýaragdan ya deňiz ýamilerinden 100 dönörün niýaz ondan biz jogap sorap bilmek, ýani şo döwür işlän adamlar bar şol orda. Olaryň özüne ýetdik paýyn alyp ýurtdan gaçyp giderler azal, oglugy ýa aktyk çoğlugy ana Ýewropada ýaşap. Ýöne olardan jogap sorulmaly bar. Kanun boýunça. Şonaýda nedim şu gullukça? Sag bolun watandaşlar, hemmäňiziň öňünde sağlyk görüşelim.